Şolku toyu gatnaşan ähli mihmanlaryň adyndan toyu gutlap gelen iň bir ýakyn dogan gardaşlaryň adyndan odan ýaşlara bagty dileýär. Elmydama odan ýaşlamagyň görjek günler gowy bolsun, şadlyk günlere şaýat bolup ýaşasynlar. Ahman arkadamynyň saýasyny odan ýaşlamak täze bir maşgulajynyň düýbüni tutýarlar. Düýbüni tutýan maşgulajynyň düýbi berk bolsun, mäkan bolsun. Ona näme? Häzir adurlar köpräk gutlar garap gepin ýetip toyuň şowkuny şaatlygyny bir gez belende götürür diýip umid edýär. Muman häzirki görjek toýuňyz bir ajaýyp ütkeş toýlan ýeri bar diýip umid edýär. Onu näme? Biz bilen galyň. Toýuň şowkuny siz bilen şaatlanmak bilen we ýöne unutma. Elbette her bir toy göründü. Toy ýeti hemme zady görüp ýetişemek. Şoň üçin hem toy görene plany şeýlere ýygat etdir, planyňa başlara eşkek geltir diýip görkezmeginiň diýip sebäbi biziň meşhur studiýamyz Gurwan Studio häzir görýän video ýazgylaryny size ýetirýär. Onu näme? Gurwan Studiýaň video ýazgylarynyň esasynda geçirijek bir ajaýyp toýy görmäge çagyrýar. Onu näme? Toy başlaýar. Yanımda bolmadama Kal yerimden seret hala Koy ellerim ellerime Bakayım ol gözlerime Soru gülüm üstänine bakana olur maňa sen sesiň eşitmäne Bakan desen gözlerine unuttur ya gaýgymy düşýän hamala Sen meniň perişte Ümitli gözlerine qarasam, ayrıla kalbimın qaygısam, yarasam Sensizlik gülü artırganmysam, dödebilmen gözlerine yaşaylasam Sen gözlerimde men gözlerimi görümdü, sen ışıngdan gidip yadına dönümdü Yine seni sönümdü Ilıklı durmuş, soğuk del bu kış yanımda bolsan Ökerimde sen, gözümümde sen Baltlı hemmeden yanımda bolsan Yüzü yıllarış, ılıklı durmuş Soğuk del bu kış yanımda bolsan Ökerimde sen, gözümümde sen Baltlı hemmeden yanımda bolsan Ömrüm için, söyle